Geçýärşi ýurtdaşlar, esenlikler Ogdyly, Abdurrahman, hoş gördüm. Hoş geldin Merdan ağa. Hoş geldiniz Bulduk. iyildeşler. Ana geçen hepde neme Halmurad ağa yol beripdik ýene bu hepde azrak dowam edip bilersiz. Dowam edeli owa. Hmm. Bugün haýsy temadan dowam ederiz? Ne agryl temamyz bar da biziň. Dollaryň iki kursy. Kimiň peýdasyna we Mhm. halka ýa-da kimiň zyanyna. Şu taraplaryny bir halkymyza açyklajak bolup göreli. Elbetde biz iqtisadiýetçiler däl ýöne. Öwrenlerden biz bilen barja bilenlerle halk bilen paýlaşmak. Bu ýurtdaş borjumyz da. Mhm. Dogry. Galan. O galanlarym iqtisadiýetçi ba bolsa ýok eýle däl asynda beýle. Ya aýdylmadyk ýeriňiz wa ine şaşdyr şöyle şonuň diýip näme halkymyza ýetirip bilerler pikirlerini, düşünjelerini. Mhm. Hakykatdanam neme diýerler? Hani azrak üstünden wagtam geçti. Öne Halmurad ağa bilen çykyşymyzy ertelep bilemiz ýoktuk. Şoň üçin bu temany erteledik. Soňrak neme ders üstünde çekeleşeriz diýip. Ine gören olsaňyz zat edipde. Türkmenistanyň parlamenti Türkmenistanyň 2026-njy ýylynyň büdjetini onaýlapdy, tasdiklapdy. Haýyrly, uğurlu bolsun diýeli. Ýöne şo taýdaky mesele bar da, indi hemme zat o taýda Türkmenistanyň çäginde gara bazaryň kursy bilen gidýär. Ýöne o taýdaky tasdiklanan büdjet haýsy nemede? Haýsy kursda diýin? Indeksifikatsiýa diýärmi? O taýdaky neme esasy mesele ele aljak meselemiz neme däl? Meclisiň güýji ýa-da o taýdaky oturan adamlar däl. Dikkat çekmek isleýän temam nämedi? O taýdaky büdjetde goýulan nemeler, investisiýalar diýile, harjamalar, harjama edilende döwletiň kursy diýilip neme diýär? Şo taýda esas alınýar. Misal üçin bilim sektoruna ýa bolmasa saglyk sektoruna ýene başga zady aklyňyza getirip biljek bir nemeler hemme çykdyjylar döwletiň belleğen bir kursy boýunça neme diýerlerde hasaplanýar. Misal üçin birine diýeli 3500 manat aýlyk berilýär diýse, ýa halkara statistika näkili geçýär, ana $1000 aýlyk berýän eken diýip geçýär da. Ýöne hakykatda şo $1000 aýlyk alýarmy? Ýa-da bolmasa şu zatlar üçin aýrylan investisiýalar üçin aýrylan pul näçe $1000 diýip görkezilýär. Ýöne hep ýurdun içinde satylýan hemme zadam bazar bahasy. Gara bazar diýilýän bolsa da şu arz talap nemesi boýunça şo taýda dören bazar narxy bar. Şoňa esaslanyp zat edýär. Bu zatlar göz öňünde tutulanda ýa oýnalýan sahnanyň nähili bir neme diýsem, nähili häsiýetlendirjegim bilem ýok da. Bu oýnalýan oýnyň ýigrençligimi diýsem, ýürek bulançlygym diýsem. Jenaýat. Jenaýat halka jenaýat. Bir adamlaryň ýurtdaşlarynyň birden ýa-da bir şahsylar, zatlar bir topary içine alman tutuş taýda näçe million halka bolsa, şo halkyň ýerüstü baýlyklarynda paýlar bar, ýani şo jemini kapsaýar da ýanky iki kursyň nemesi ziýany. Ine $1000 aýlyk alýar diýip dogry bularyň rejimiň halkara ýa-da tanadys demesem şol $1000 berýär diýip ortalam alaly da her bir doktor bolsun ýa molum bolsun
Büdjet tarapdan aýlygy ödenýän deme da işgärin. Hmm. $1000 diýip al, eline $1000 alýa, puly manat dönüşe ýöne şo $1000 güýji kuwaty barmy şonuň alan aýlygynda bazara baranda? Hemme Şo zat, ýagdaý bar. hemme zat neme gara bazar kursundan bolýan bolsa, ol eýlem eline alanyny $1000 däl. Mysal üçin ortaça bahasy 18-19 arasynda gidip gelýän bolsa, şonu häzir bölük görsünler. Yurttaşlarymyzam biziň sözümizge inanmajak bolsalar. Ne $185. Hakykatda eline geçýän pul $185. O taýda hem ýaşara ýerine, hem iyi içerine, hem saglygyna, hem gelecegine hemme zadyny şunu ýetirmeli. Yani halkara derecede ine statistika boyunça neme diýerler, ýöretýärler. Ýurdumyz ekonomikasy ösýär, ine ýurtdaşlara $1000 aýlyk berýäs diýe. Ýöne eline alýan puly $185. Şu aradaky boşluğu nirä gitdi? Aradaky. Başlan. Nime? Mhm. Ýalňyş bir zada basyp durun. Owa aradaky boşluk nirä gitdi? Owa. Ine $1000 aýlyk aldym diýip nemet ýa da vatandaşymyz, ýurtdaşymyz $1000 aýlyk aldym diýär. Yani manat, milli manatda. Ýöne şonu milli manatyna bankdan ýa-da Merkez Bank bolsun, beýlek banklar bolsun, dollara öwrüp bilen okso. Yani vatandaş üçin açyk däl bu. Her bir vatandaş üçin. Oňa gitdi bazara, ýani $1000 manat aldy da bazara gitdi. Ogluny gyzyna gelecegi üçin pul ýatyrdy, yani ogul gyzyny okatdy diýen. Oňa ýerinde en ataswa geçmişi var, taryhy. Olara kömek etmeli. Oňa öýde ýaşamaly. Gündelik çykdyjylary. Ýani $1000 manatda $1000 diýip aldy da bardy bazara, ol bir wer otursa $185 ümmeti bar taýda. Ondan bu vatandaş, bu ýurtdaş amazon 6 hafta talandyr bolýar şo taýda. 6 hafta. Adam döwlet men diýip duran guramanyň tarapyndan neme diýär, aldanýar. Talyalar aldanmaklar. Talyalar aýtman. Indi ýanky $185 hümmetine ýurtdaş ýaşap bilmeýär. Bazar wagtyndan. Başladyna unundan, etinden tüýçü var, tümeri var, elektrik var, gaz var. Bir giden çykdyjylara durşy bilen çykdyjy. Üstünde de salgydy var. Neme diýipler? Salgydym diýip aýdanoklar da tölegler diýip ýalar. Salgydy diýip tanadan oklar. Owa tutum me tölegmi şoň diýip tanat ýalar. Inde bu taýda sen aýdyşyňa görä, sen aýdyşyňla zat edýän, goldaýan bir nemeler bar da. Türkmen propagandasyna seretseň, Turkmenский manat символ устойчивого развития экономики страны diye. Yani Türkmen manaty ýurdun ösüşiniň bir nemesi, nişany diye. Ana onda görelany Türkmenistanyň ekonomikasy nähili. Gowy bir neme habar edip paýlaşýarlar. Nişany bolsa onda häzirki ýagdaýyny göreli. Türkmenistanyň ekonomikasy nähili ýagdaýda. Häzirki ýagdaýda näme bar? 2 kurs var, dogrymy? Ýa. 2 kurs bilen talanýan bir garyp işçi sınıfı var. Sebäbi aýdyşýaly ine $1000 aýlyk berdiň diýip göz boýawçylyk bar bir tarapda da ajy hakykat var. Durmuşda neme diýe? Ajy hakykaty görüp bilýän bir garyp işçi sınıfy döreýär bu taýda. Nämeň esasynda? Ýörite bir ýönekej gidilip görkezilýän 2 kurs valyuta bar yüzünden. Näme üçin?
Diýmek bir tarafa bu peýda getirýär. İki kurs bar olsa birini peýda getirýär diýmekdir. O taýdaky men edip bilem ýok ýa-da bu akylsızlykdan zatdan däl. İsleseler bir günde şunu ýatyryp bilerler. Bazar narxy näme bolsa şol döwletiň resmi kursy bolar diýer. Çäklendirmäni ama ýarar. İslese edip biler onu. Etmeýän bolsalar diýmek ki şu parlament şunu goldaýar. İki kurs bolmagyny goldaýar. Bolýa bu iki kurs näme getirýär diýdik? Garyp bir işçi sınıfy getirdi. Garyplyk. Ondan soň bilimsizlik getirýär. Nähili ýol bilen olam edilen çykdaýjylar boýunça. Hemme neme bilim berýän edara döwlet edarasy diýip görkezilýär, dogrymy? Onda diýmek investisiýa hem şo pul nemeler hem döwlet tarapyndan berilmeli. Büdjetde belli bolmaly. Büdjet hem kim tasdikleýär? Meclis, ana parlament. Olam döwlet resmi kurs diýip bellenýän kurs bilen nemetýär, aýrylýar. Ondan soň saglyk sektory şoň ýaly. Saglyk sektorunda işleýänler näme öz başda bir klinik açyp bilýärmi? Ýok. Hemmesi döwlet eýeçiligindäki neme guramalar diýilýär. Oňa da şoň ýaly az neme berýär. Aradaky tapawut näçe diýdik? 5-6 esse. Dogrymy? Aradaky tapawut 5-6 esse. Diýmek o taýdaky 6 esse neme az pul gidýär o taýa. O iqtisadi yani akademik dilde 560 neme götürüm bolýar da 560 götürüm. O şoň ýaly ýene howpsuzlyk sektoruna da. Bilimsizlik, yani bilim sektoruna da şoň ýaly. Saglyk sektoruna da şoň ýaly we howpsuzlyk sektoruna da şoň ýaly. 6 esse az pul bermek diýmek diňe bir aýlyk bilen çeklenen ýok ol. We bolýa ýene aýlygynam neme az däl. Näçe müň sany mektep muallim bar diýeli. Näçe müň sany zat bar diýeli. Ýokary okuw jaýlaryndaky prepodawatiller bar diýeli. Olaryň hem aýlygy az zat däl, ýöne onuň daşynda da ýene berilýän pullar bar ha o taýda. Çykdaýjylar. Şolaram göz öňünde tutanda ýem ullakan bir neme açyklyk töredýär-de 6 esse az zat diýmek däl. Bir tarapdan şoň ýaly hyýaly baýlyk görkezilýär. Turkmenский manat символ устойчивого развития экономики страны. Hyýaly baýlyk var. Bir tarapdan da ajy hakykat var. Hakyky garyplyk var. Sebäbi garyp işçi sınıfın eýem satış alış güýji nemetýär. Satın alış güýji eýem düşýär, peselýär, 6 esse düşýär. Her nemetjek zadyna harjamak isleýän zadyna 6 esse az pul bermeli diýär olam. Owa. Şonuň ýaly. Indi ýanky meselem nemäni alaly? Saglyk sektoruny ýa-da bilim sektoruny alaly. Döwlet tarapyndan diýip adlandyrylýar da, dogrymy? Indi şo taýyk investisiýa näme gerek meselem? Aparat gerek, derman gerek. Ondan eşikleri bolar, olaryň her türlü ýurt daşyndan gelýär, dogrudan Türkmenistanda näme ön? Birdir-ikidir ýot zat önüne bilýänmi? Sprista adam daşar döwletden gelip taýdan. Indi seret bolar nähili oýun oýnaýar ekeni. Meselem şol döwlet targytlaryna nimeler özüne ýakyn adamlary ul edýärler-de şol adamlaryň üstünden. Onuň gitdi özüni telekeçi diýen adam gitdi de Hytaýdan şpris alyp geldi. Dogrymy? $1 milyon şpris alyp geldi. Geldi de döwlete satdy. Dogrymy? Döwletden manadyny aldy onuň, dogrymy? Manadyny aldy. Gitdi de soň ýene söwda etmeler, aýlanşyk etmeler. Gitdi de şo manadyny dollara öwürdi Merkez Bankdan. Indi häzir hawa telekeçi gidip getirip biler. Ýöne häzir telekeçi gelip $1 milyon takmin aýdyn. Şpris alyp geldi de 10 götürüm. Bir de jaldy diýeli. Ýöne
yankı iki kursun nemesinde ýagdaýynda yankı adam 6 hafta gidejär o. 1 milyonluk dollaryny bir partiyada 6 milyon dollar edýär o. Hani aýtjak bolýan zadyň neme? Dollary elde edende döwlet narhy bilen edýär. Ýöne getirip satan wagtynda gara bazar bahasynda satýar. O nemede sen şprislara satanyňda sana hiç kim dollar beren o sen manat alýan halkyň elinden doğru dämi? Nemeden manat alýan yankı. Döwlet neme saglyk sektorundan manat alýan. Şu taýda ýene de Merkez Bankdan dollar alsaň 6 hafta bolýar. Indi şu taýda näme gitdi? Talan gitdi. Hemme halkyň alym gücü 6 hafta neme? Öň 1 dollara alyp bilýän şprisini 6 dollar almaly boldy. Mesela aýtýanda. O taýdan kisenden talan edilýär, doğru dämi? Sana gerek aldyň bahanasy bilen kisenden alyjyňdan talan edilýär. Edilýär da aňardan Merkez Bankdan neme diýär? Talan edýärler. Altın puluny. Halka değişli olan altın puluny o taýdan talan edilýär. 6 hafta bular onun halka her operasyasynda her aýlyk alan 6 hafta garyplaşýar, talana neme diýär? Bular bolsa her operasyasynda, suwda operasyasynda 6 hafta neme diýär? Pullanýar. O taýdan soň harby sargytlar bar, dogrymy? Saglyga değişikligini aýtyp geçdik. Onuň bilim nemelerinde bilim sektorunda ýene de şoňa sargytlar bilmedim ogaça bu sektorunda iň merkezi kombaýn akalar ýa awtobus getirler. Bir hemme zat tehnika değişdi, hemme adam nemeden teknologiýa değişdi bolsa ýurtdyň daşyndan gelýär edi. Günden güni talan bolup bu taý. Oňa dollaryň iki kursyny ýürüte saklaýarlar diýip düşünüp bolýar da. Hazinany. Hadi talajak sen. Bir ýa-da talamala amatly purs neme bol? Amatly bir orta oýlan bir sistemany oturtupdurlar şoň üstünden hem talap bolýar. Ya indi ýene de buraya gaýdyn ştaýda biz ekonomistler biz düşünýänimiz, öwrenjänimizi aýtar halka ýetirýär. Eğer kim diýen bolsa ýa diýen bolsa çyksyn anonim ýazsyn ýa-da aşagdan bizlere ýetirsin şundan ýagdaýlar hem bolupdy. Ýa-da ine biziň nemelerimiz bar. YouTube kanalymyz açsyn ýa özü aýratyn YouTube kanal açsyn, halka açyklap bersin. Indi sen ýa aýdyp geçdiň da ine şu 1 milyon bilen başlan eýem ýelip özüniň nemesini sermaýesini 6 milyona geçirdi diýeli. Şoň ýaly operasiýany bir gezek etdim men doýdum diýip oturmaz ha. 6dan soň ýene 36 eder. 36dan soň 216 eder. Şoň ýaly geometriski progresiýa bilen geçer, gider. Onam kimlere diye? Ýukajyk gatlak. Hani şu hökümete ýapjak bolýan şu ýukajyk gatlak bardyr. Şolar edýändir. Ýöne adat halk nähili ýaşaýar. Ine misal üçin men muallim diýin. Men Türkmenistanda häzir men muallim diýin. Maňa elme geçýän aýlyk bilen mene ýeke özüm bolsam öz maşgalama bakyp bilmen. Näme derin? Koşmaça bir zatlar izinde nemetmen bolaryn. Bir girdejek kapysyny gözlemeli bolaryn. Ya olmasa 6 esse şuňa ýaly her gezek garyplaşmaly bolýan. Garyplaşmagyň üstünden eýem soň näme dip bilerim men? Bir zatlardan gysmaly bolar, dogrymy? Çeklendirmeler gizmeli bolar. Azrak iýmiti ýerin, ýetjek neme ölmez itmez iýmitimi azaldyraryn. Soň kesel bolsam, zat bolsam men neme derin? Pulumy ýetmän soň men saglyk hyzmatlaryna alyp bilmerin. Dogrymy? Ya olmasa da şoňa meňzeş nemelerde gündelik eýem garyp millet barha garyplaşyp barýar-da. Ya olmasa men başga ýollara baş goşmaly bolarym. Näme derin? O taýdan, bu taýdan sen şunça getirmeseň şu ederin diýip her kili özümden para ýollaryny, para almanyň ýollaryny gözläp başlarym.
Bolam nämenin yüzünden? Ýokardakylaryň peýdasy kisesine girsin diýip şu iki kurs pul yüzünden. Sağlyk Doğru. sektorunda da Evet. şoň ýaly. Sağlyk sektorunda da Aa, şoň ýaly. Ine olaram alýan aýlyklary özüne ýeten ýok diýsek, eýem gelen nemelere, hassalara olaram zat et başlaya. Gazanç kapısı gözläp başlaya başka. Olardan para sorar, her zadyny pula satar. Ýene näme der? Özüne bir zat edip adam ýaşamalydyr ha. Olaram şuňaly para horluga zat edip başlarlar. Mecbur, sebäbi ýaşamak mecburiyetinde. Şeydi sisteme mecbur. Owa, şeydip hem bilim sistemaňy öz nemäň bilen ýok edersin, öz eliň bilen ýok edersin. Hem saglyk sistemaňy öz eliň bilen ýok edersin. Näme üçin? 2 kurs bar diýip. 2 kurs bar diýip adamlaryňy, öz halkyňy bilgeçleýin, garyplaşdyryp dursun. Günden güne. Olam şu bir maksat bir da sen hazynany taglamaly. Özüm Ferit Abdurrahman bey dollar bilen alyp geldi doğrudan o taýda hiç gelip bir aslar ýer ýok adama dollaryny berdi alyp geldi tawaryny doğrudan önümde. Geldi mana da satdy. Barda bankda çalışdy. Ýene de dollar aldy. O taýda diýene döwlet tarapyndan edilen soň hiç gelen nemede aslara neme ýok ýani ýalňyşlyk etdi diýip ýa-bir cinayet etdi diýip neme etjek manyň ýok da. Hmm. Aklanýa edýän hereketleri aklanýa da ýuridik tarapdan amakdan. Mana daldym. Mana döwlet kursdan çalışdym. Döwlet resmi kursundan çalışdym. Öne bir çetinden nemäni hazynany boşaldypdylar. Hazyna gelen barja altın pulu ýani rezerw bolýarmy näme bolar valyutany ýanky iki kursyň üstü bilen neme etdiler da paýlaşdylar. Biri derman getirir, biri saglyk sektoryna bir zat getirir. Hemme zat Türkmenistanda neme döwlet sargaty bolupdyr da maýda çüýde bilmedim bölse tapças bolar ýa ýene bolar bir kukurçöp bolar ýene bolar şo maýdajyk zatlar neme etmese agramly bölekler agramly abiomly ýani pul abiomly nemeleri döwletiň üstünden aýlapdylar. Şonuň sargatynyň üstünden geldi. Ondan iki kurs ýagdaý bolanda da hawa siýasy tarapy bar munyň. Menen de iqtisady tarabyna aýdýatynda önümçilik etjek bu manyňam ýok ýurdun içinde. Hmm. Sen ana standartny dünýä standartynda bir önüme öndürdüň diýeli bilemok. Şu ada pomidor öndürýär olar pomidorlar geçen ok bolyn bir önüme öndürdi diýeli. Çyğmal Türkmenistan içinden aldı ya İran'dan getirdi, öndürdü. Yurttaşına satmalar hem doğru değil mi? Alış çalış etmeli, yurdun içinde satmalı. Nädip bu iki kurs bilen sen iş edecek. Onun sen bir zat üretjek wagty çyğmalyny ýurdun daşyndan almala. O. Bazar narxy bilen dollar aljak bolsaň, soň getiribem seniň dollaryňy döwlet narxy bilen çalyşyp berjek bolsa, alt etse sen näme üçin zarar görersiň o taýda? O gone nemede birinci partiyada sen näme neme çykýan, minusa çykýan. No. Olamda. Ne zady mysal beripdirler de, Livanda, Argentinada hem iki kurs bolupdy diýe. Olaryň daşynda siz nemänem gözüňize getiriň. Venezuela. Venezuela'da da şoň ýaly bardy. Olar näme diýdiler? Eýem o taýdakylar näme halky goraýa sene näme etýäs diýip ilk bilen ýola goýan skemasy nähilidi? Subsidiýaly adamlara arzan bahadan, el yeter bahadan azyk önümleri ýa-da şoňa gerek şoňa meňzeş ätiýaçlyk madda zatlaryny serişdelerini getirmeli diýip şoňaly subsidiýa görnüşinde başlapdy. Hani ansatlaşdyrış ýani kömek halka kömek diýip şoňaly çykarp başlapdy. O nähili hereket etdi onda? Misal üçin iýmit ýa bolmasa derman senagaty üçin arzan halka el yeter bolsun diýip subsidiýa berip başladylar.
O taýdaky bolup nemeden zat. Ýöne biziňki bilen häzir deňeşdirip görüň. Arzan läşika kuyrugunda duranlar bilýändir. Subsidiýaly diýilip başlandy, ine zatdan arzan läşika geldi. Ya olmasa başga yerden arzan zadyň kengurunyň göşü geldi, eti geldi. Şoň ýaly nemeler nowbata duranlar bilýändir eýem. Bir kezek Ýa. neme bolsun, atravliýne bolsun, ýene näme bolsun, ýöne şonda da mejbur ýene gaýtadan gidip şondan almaly bolýar. Näme üçin? Arzan bahadan. Onu näde berip bilýärler? Şoň ýaly subsidiýa bahanasy bilen nirde adamlaryň, toplumyň, jemgyýetiň saglygyna ziyan berip biljek zatlardan, ürünlerden getirýärler-de. Edil Venezuela'da da şoň ýaly zat düşündirýärler. Ýöne biziňkiler oň ýaly mysallary görmek hökmanda özleri öýünde görüp durlar. Arzan läşike gelýär. Ýöne ýanynda da ýağ almaly bolýar. Ine aýdýanlarym eger ýalňyş bolsa aýdaýyn özüňiz. Arzan läşike almak üçin nowbata durduňuz. Ýa bolmasa ýanynda nemesine hiç ötmeýän zatlaryndan, ýağlaryndan, zatlaryndan hökman şunu ýanynda almaly diýip goşup berýän boldy. Şo zatlaram boldy. Ne? Jemgyýetiň saglygyna ziyan berip biljek derejä çenli gelip bilýär-de. Subsidiýa bahanasy bilen ortada näme diýär ol? Arbitraj edýär. Ine men arzan zat getirdim bahanasy bilen halk döwletiň kursundan pulun çalışýar, dollar alýar. O taýda da hiç neme halkyň saglygyna ziyan ýetirip biljek bir önüme getirip onda da nähil diýsem adam şertlerine gabat gelmeýän nemeleri getirip satýarlar. Adam saglygyny bilen oýnaýarlar. Diňe şu aradaky arbitraj etmek üçin. Endezeret Abdurrahman Bey. Ýanky ýağda satýarlar. Olam öz täzirleriniň nemeleri, almaty, ýagy, şonuň ýağatlary. Heme sen olary bazar wagtda alýan dogry mejbur ýagdaýda şu arzan towuk aljak. Onu aldyň heme o taýda bir nemeni saklapdyň bir marginalyň nemesini, önümçülüğünü saklap dursun, aýlanşygyny. Heme bine arzan ýankyň aldyňa, onuň o taýdan derman ellära. Sen ol arzan iýen zadyň taňa saglygyňa, niriňe nähil ziyan ýetirýän bilen ok. Bir hepdeden sana ziyan ýetirjekmi? Bir ay ýetirjekmi? Ýöne seniň ýoluň apteka taýyn eýär. Şu arzan zat iýdiň bol. Näme? Hem o taýda bir marginalyň nemesini sowdasyny etdiň, ertek günem o taýda bir marginalyň sowdasyny etdiň. Taýyn klientden ikisine de arzan etijekdi. Ya arzan ýumurtgaýjak. Adamlary görem, öldürenni talaňdana geçen öldürenler nemeden okular. Näme türkmen doğup dura, askını Allah ber ya, ýesteksan doğur ya, 3-din 4-din doğur ýene gellerdi. Türkmen käňmädi. Bütün nemeni igla oturttular diýerler nemede. Niýazyk döwründe iňe oturttular diýerler. Şu adam tüm halky şu aptega oturttular o. O neme? Mekteplerin daş töwereginde şol dermanlaryň gutaran nemesi boş paçkalary gezip durýar. Mekteplerin daş töwereginde. Ene diňe iki kurs bar, diňe iki kurs diýanyň halka nähil ziyanlar ýetirýär. Iki kurs bolmagy. Plan ýerde bolupdyr, öňüm bolupdyr, ýaşy adam bolupdyr. O normal, yani bolmaly ýaly kabul etmeli däl ol. O taýlaryny işiň bolmadan öz ýurduň düzet birinjilik bilen. Ýaş döwlet intek ýeter. Kynçylyk hemme ýurtda da bar, plan ýurtda kynçylyk bar. O ýurtda kynçylyk bar. Öz ýurduňy düzet, başga ýerek nemeni öwürme nemeni. Aramyny çek, aramyny. Onuň ýaly bu talaňlykdan geçer adamy ölkütmene de neme duran okular. Türkmen näme ölmäkkä özüne derek 2 tanyny 3 tanyny çağalarda nemedi ki diýada. Potensialny neme ýene de klient talanmana potensialny özüne nähil ýaşan bolsa şolary da şonuň ýaly öwretip diýär. O nerden bolýar? Nemeden bolýar?
bilimsizlikden, bilime öğredilen nokta, hukuk näme, bilim näme, iqtisadiýat näme, özümüz bilem. Wa 50 ýaşadyk zat bilem. Ştaýt gelip birazjyk öwrenjek bolar. Sebäbi o sizin wagtyňyzda da şoň ýaly bir näme barta. Hani zatdan döwlet narhy diýip bir näme bellenildi. Dowamly şol bir narh diýip, ýöne aslında o taýdaky näme bolup geçen nemeler bazar narhy eýen başgaçaty. Takyk aýtmak gerekse, resmi kurs diýilip bellenýän 5200 manat $1 5200 manat diýip aýdylýar ýöne gara bazarda eýem 24.000 25.000 manada neme çykýaty da bu dollaryň bahasy. 5200 nerede? 24-25 nerede? O şol wagtdan 5 esse nemeti, 6 esse 500%. O geçen Türkiýe gelkidemde 2005-2007'de de gelkitdim ben. Şonda 20.000, 22.000 şonuň ýaly ýadyma düşýär şonuň dollaryň bakan. Kara bazar däl da bazaryň nurkundan da sen şowatam. Merkez Bankdan sen alyp bilemokdyň da dollar. Bu türkmeniň başyndaky talan nemedip dowam etdi. Ýyllar boýy hazynany talamak üçin şeýde bolmasaň türkmeniň agramlygy öle ýurtdaşynda gezip içindäki tüýrenip Inde garyp işçi sınıfı diýeli. Häzir men aýdyp geçdim. Şu saglygyna, zadyna, saglygyna etjek çykdaýysyna bir derden gysyp nemeltmeli bolýar, çäklendirmeli bolýar. Özüniň gelejegine bilimine ýatyrjak pulundan gysyp nemetmeli, çäklendirmeli bolýar. Soň özüniň nemesini gelejegini şo taýda görmedik adam näme üçin o taýda galsyn? Ýurduň daşyna çykar da, mejbur ýurduň daşyna çykar. Şeydim beyin göçü bolýar. Okajak adamlarym bilimle şol wagta çenli özüni geliştiren adamlara meýem şoň ýaly garyplygy näme üçin çydap otursyn? Toplar zatlaryny çykar gider Türkmenistandan. Ona hemen o taýda borcu barmy, boyun borcu barmy o taýda garyplykda galmaga. Bilimi var adamyň, günäri var elinde. Ýöne şonu bilgeçliğin garyplaşdyrýarlar. İslese islemese şo taýdan kaçmaly bolýar. Sebäbi o taýda gelejegini görmeýär-de. Gelejegini görmeýän adam näme üçin bir ýerde dursun? O adam mertebe bilen ýaşamak isleýär her kim. Oňa ýa-da her kim beýni göç özü çykyp bilmese iň bolmanda çagalaryny gaçyrýarlar. Türkmenistanam näme bir çymal nemesi ýalda ýurdy çagalar yetişip dura. Akıllı çağ. Yetişip oğlanlar gaýlar. Biri o ýurtdan gelýär hene neme konkurs geçirjek. Biri bu ýurtdan gelýär konkurs geçirjek. Çöplep alyp gidip ýaş oğlanlaryny gaýlanlar. Oňa edil häzirki rejime de akıllı oğlanlar gaýlar gerek. Aýdylar netden oğlan gaýlar gerek. Häzir ol akıllı oğlanlar saklap göýür men şolary iş güç berip az aýlygym bolsa şolary aşy iş güç berseler toplanyp akıl nemek-ka virus ýaly halkyň içine ýaýrajak da soň akıl jahillary böktürip göberjek da ýerinden. Soň olar beýin göçüň öňüni saklamýarlar da beýin göçüň. Gitsin-de akylly adam biz näme gerekdi? Akyl bolup duran gitsin-de ýani. Diňe bir akyllylar däl, ýöne bir iş güýji galan ýok Türkmenistanda. Özüniň eliniň güýji bilen işlejek iş güýjüni hem galdyrmadylar. Häzirki Türkiýede ýa bolmasa Russiýadaky işläp ýürenler haýsyndan sorasaň maşgalam Türkmenistanda diýe. Näçe çagyň var? 2 ýa-da bir şoň ýaly täze nemedenler, öýlenenler hem şoň ýaly. Sebäbi o taýda geljegini görmeýär. Türkmenistanda geljek ýok. O taýda işlejek bolsaň bir neme iş tap bilmeýän, tap bilen soňam şoň ýaly aýlyk berilende döwlet narhy bilen hasaplanyp berilýär, ýöne ýaşaýan nemeninde hakyky nemede bazarda bazar narhy bilen
hemme zat amala aşyrylýar. O taýda soň kim galmak isler? Ýöneki häzir biz näme diýdik-de? Akyl beýin göçü. Ýöneki iş güýji hem galmady Türkmenistanda. Hemmämiz şu ýurduň daşynda bire Russiýadan näme diýe tama gözleýär, bire Türkiýede dili aňsat diýip başga ýere gidibem bilen ýoga. Talan sistemasyny gowurnapdylar bular. Halkdan talap tular, halkyň hazynasyny talap tular. Tesini şükwikatyn tananok diýsen ama özlerine onuň ýalam däl, ol özlerine görärak sistema gurnalanda. Şu taýda sora gelipdir-de. Şonam näme deli? Hökümet magazyny şertmi diýe. Ana gowy soru ine. Hakykatdan hem gowy soru. Häzirki nimede dünýäde hökümet magazynleri diýilen bir zat bolmalymy? Hökümet magazyn diýmek näme? Subsidiýa bilen işleýän bir näme diýmek? Magazyn zynjyry diýmek. Ýöne şuňa alyp bazar dogry düzgün işläp durýan bolsa, ýaňy nämetdi-de zat okadyk habary. Устойчивое развитие экономики страны diýilen bolsa, durnukly ösüp barýan bir döwlet bolsa, o taýda subsidiýa bermek näme gerek? Ýa-da Şonsuzam bazaryň senin ykdysadyýetiň ösüp gelýän bolsa, ýyllar boýy ýine ösdük, uçdyk, kaçdyk diýen bolsa, hem nämede stratosferada bolmaly biz uçýan, näme kaçýan bolsa, ösýän bolsa. Birem stratosferada bolmaly. Ýöne häli bugüne çenli döwlet magazynlary diýip, şuňa subsidiýaly hereket edýän magazynler bar. Subsidiýa kaçan berilýär? Eger bazar ykdysadyýetinde şuňaly halkyň alyp bilmejek derejesine çenli geçen bolsa, yeten bolsa, gymmatçylyk bar bolsa, döwlet näme diýe? Subsidiýa berýär. Bu ýalňyşdyr ýene nämedir diýip kabul etmäň muny. Hökman döwlet el atýandyr. Şuňa subsidiýa zat berýändir. Ýöne 30 ýyldan bäri şu nämeden döwlet magazynlary pikirinden alışma çıkmadyk bolsak diýmek, ekonomikaňyz oňňaly ösýän, gaçýan, uçýan däldir. Iýzy gider ne döwlet magazyny diňe bir subsidiýa bilen aýakda dur diýseň hem bolýar Türkmenistan onda ykdysadyýetde. Subsidiýa diýmegem näme diýmek? Alty etse talap durmak diýmek. Ine şol hökümet magazynlarynda bir kysany näme bar, ýani subsidiýa kömek hökmünde. Näme bar o taýda? Un bar, soğan, kartoşka, şonuň ýaly ýa-da lödre bolup duran ýagy bar. Ondan geçmedik nemeler Eýrandan ýa-da adamlaryň getiren pomidory, almaty ýene. Olaryň bazar wagtdan gitdi. Indi men şu taýda 5-6 tancak pulum azat gazanyp 5-6 tancak näme günüm galandan men köp gaýlyk gazanjak bir ýurtdaş hökmünde. Gidip bazardan saýlap aljak önümde orda. Nowa? Näme üçin seniň getiren göýek almagy näme almaly? Ýok, men gyzyl almaýjak gitjek daňa. Näme üçin men seň toğuňy ýemeli? Men gitjekde get soýlan geçin alyp gaýtjak. Ya özüm getirip koyacak. Näme men seni lödüreli ýagyňy, gitjek zeytin ýagy aljak. Yok, getirip berýän nemesem bir adam derejesinde bolsa da sanitarny gigiyenistki işgili şertlere denk gelen ýoga. Näçe kişi atravleniýa boldy şu zatlardan, subsidiýaryň zatlardan alyp atravleniýa bolup ýör. Ana arzan diýip. Owa. Aýdýan ýa-ni klient näme diýerler sen? Taýin klient şu subsidiýaň üstünden. Emma derman taýin klientden emma mozoň näme olaryň marginalyň hatylmadyk nämesini musuryny sen satyn al. O üstesine seret şöyle urlady bar. Men ýaş ýetginjek bolsam öýlenmedik bolsam, dogry dämi? Men musur zatlary iýip berdim, şu taýda arzan diýip. Meniň endam bir kesellenip boldy. Menden önjek çağa nähil bolmaz. Olam bir keselbende gany eten op, çerep noy, kellesi göwrezinden ulakan. Ondan gyýyl maşgallarda şu ýaşlygyndan şu arzan musur zatlardan iýip berse, olam ertek gün ene bolmaly, dogry dämi? Nähil çağa dowjak ol.
Indi bütün Merkez Aziýada Türkmenistandaky täzede olan çağalaryň ölümi boýunça birinji ýerde durmagy ne şu taýda ýuwaş-ýuwaşdan açyklyga çykýar. Ine No. subsidiýa bar, döwlet magazinleri bar. Birem halk garyplaşýar. Yzy gider garyplaşdyrylan halk dogry düzgün imitlenmeýe, şo taýdanam mikroelementler, nutrientlaryň ýetmezçiligi ortaga çykýar. Nutrientlaryň ýetmezçiliginden biri ýa paýlaşylyp daýýar. Dogrymy? UNICEF'in kömegi bilen Gazagstanyň laboratoriýasy ýene nämesiň goldawy bilen şoň ýaly zatlar ortaga çykarylypdy. 3den 1 Türkmenistanyň çağalarynda 3den 1-inde vitamin D ýetmezçiligi bar. Çağalaryň 3den 1-inde. Beýleki nutrientlaryň hem şoň ýaly her iki çağadan birinde nutrient ýetmezçiligi bar. Olam näme diýe? Olaryň saglykly ösmegine täsir edýän elementler. Saglykly nesil bolmasa jemgyýetiň bozulýar diýmek. Yani näme diýmek? Bu olam parlamentiň eli bilen jemgyýeti, türkmen jemgyýetiniň bozulyp gelýär. Saglygy bozulyp gelýär. Maşgala ýagdaýy bozulyp gelýär. Ýene ýzyňda gelýän bir näçe zatlar emmesem şu parlamentiň eli bilen edilip gelýär. No. Ine şu parlamentde iqtisadi meseleler barada komitet bar eken bular. Öyle örneme var. Spesifik var da ilmi adakti bilen atlaryny ýazyp bar. Oho. Ine de men öz odaşyma aýdyn beýine. Berenç Guran geldi. Sultanmetden nemeden ýöne asly öğretenli. Şunun ýaly. Danowdan var, Taşowdan var, Aşgabat şäherinden var, Murgapdan var. Bar da var Sakar çägeden. Barsam iqtisadetçi. Iqtisadet komitetine şolar çözmeler ene men odaşyma aýdyn Berenç Guran geldi. Jöleteniň iyili hor helak bolup beren bolsa şu iki kursyň üstünden birinji jogap ber sensiň. Ya sen görýän, bilýän, düzetmene nemeden ok dow talap bolan. Ya da görem ok men bilem ok diýse, olam jinaýat bolup durar. Görmeýän bolsaň, bilmeýän bolsaň, näme üçin bar ya? O taýda näme işiň bar? O. Bir gide. Doğru neftilermi? O zatlar seni bizi gyzyklandyran ok halky. Aýdyşyň ýaly ne gördüm menem ykdysady meseleler baradaky komiteti. O komitetiň başlygam Agaýew Guwançmurat Bagybekowicz. Tüeleme. Ana? Diýmek, bütün türkmen jemgyýetiniň bilgeçleýin, bilkastlaýyn ýok edip gelýän komitet şul diýmek. İki kurs sistemasyny dowamyna karar berýän adamlarym şular. Dogry? Ýok. Näşe parlamentdäki men deputat elini aldyryp oturanlar jogapkar. Mara vilayatynyň Mara şäher ýaşaýyş jaý ulanyş müdürliginiň 5-nji öý bölüminiň ulu ustasy Nureýmow Süleyman Muhammed Amanoviç. 5-nji öý bölüminiň ulu ustasy ykdysady meseleler baradaky komitetiň agzasy. Bu taýda neme Sapar aganyň bir sözü bar, liýakat diýip. İşiniň ärileri gelip dur o taýa ykdysady komitete. Owa, indi bu zatlary aýtdyk. İki kurs tutuş jemgyýeti ýok edip barýar. Bu taýdaky adamlarym, adam diýeýindi, näme bolsa da adam sypatly haýwanlarym şonu goldak gelýär. Bir ýylda, bir iki ýylda bu
30 ýyldan bäri şoňaly 34 ýyldan diýsegem bolýar. 91'de diýsek 34 ýyldan bäri şu zatlar edip gelýärler. Ýöne Türkmenistan manaty indi çema geçireýin bu nemeni. Türkmenistanda banknotlaryň täze nuskalarynyň dolanşyga girizilýär diýär. Ya Türkmenistan manaty 32 ýyl bolup durýar. Türkmenistan manatyny kabul edilende. Bu inem 32-nji ýylyna bagyşlanybam täze banknotlar girizilýär. Haýyrly uğurlu olsun onda. 200 manatlyk haýyrly olsun. Bu näme üçin edilýär? Ekonomika ösýän bolsa, ekonomika ösýär. Ýöne sen täze banknota ihtiýaç duýan. Ona ähli bolýar. Senin banknotun güýçlenýär. Sen ykdysady ösýän bolsa, senin banknotun hem hümmeti beýgelýär, güýçlenýär diýmek. Beýleki valutalara seredende. Ýöne sen has ýokary valuta, has ýokary nominally valuta ihtiýaç duýan. Ona ähli bolýar. Bir zat gizleýänmi? Bu şuna meňzeş mysal zatda bolupdyr. Ýene Venezuela'ga dolanyp geleýin. Venezuela'da bolupdyr. Näme üçin bolupdyr? O taýda subsidiýa diýilip başlan nemede kömeklerde eýem çenden aşa şu zatlary ulanyp başlapdyrlar. Halk garyplaşypdyr. Halk garyplaşandan soňam pulun hümmeti gaçýarda. Soň näme diýär? O taýda pul basmaly bolýar. Pul basýar, ýene onuň hem garşylygynda hiç zat ýok. Altynmy, başga hiç ýyly rezerwi ýok. Önüm yok. Karşılıksız hava. Hiç saat öndüren yok. Hiç saat nemet bilen yok. Rezervinde köpelen yok. Yöne karşılıksız pul basya. Şimdi karşılıksız pul basyan olsa o taýda hümmete hem kaçya. Demek Türkmenistan'da da şoň ýaly bolup barýar. Häzir nemeden olsa şu taýdaky habary neme deýin? Detalyna okap bereýin. Has düşünikli bolar bu taýda. 1, 5, 10 manatlyk modifisirlenen polimer banknotlary, şeýle hem täze 200 manatlyk polimer banknotlary dolanşyga girizýär diýär. Bolýar. Näme üçin girizilýär? Polimer bolan üçinmi ýa-da täzeden bir zatlar oýlap tapan üçinmi? Ýok diýär. Bu Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň 2009-njy, 2012-nji, 2014-nji, 2017-nji, 2020-nji ýyllaryň nuskasyndaky ähli banknotlary Türkmenistanyň çäginde kanuny töleg serişderisi bolmagynda galýar diýär. Bu näme diýmek? Türkmenistanda Merkezi Bankyň basan nemeleri çıkaran banknotlary häli bugüne çelli bazarda dolanşykda elden ele göçüp dur. Ýöne munyň üstesine de ýene täze banknotlar girýär. Bu näme diýmek? Garşylyksız ýene pul basylýar diýär. Manat basylyp dur. Diýmek bundan soňam hümmeti gaçýar. Hümmeti gaçýanlygynyň subutnamasy hem şu 200 manatlyk täze banknotun girizilmegidir. Täze banknotun girizilmegi senin pulun ýuwaş-ýuwaşdan hümmeti gaçýar. Bunu nirde görüpdik biz? Sapar Murat Ataýewiç Niýazow döwründe görüpdik. Ýadyňyzda bolsa. O 10 000 manda çela var da şonda. Ana ýuwaş-ýuwaşdan Türkmenistanyň manaty diýmek ösýär diýmek şu manyna gelýän eken-de. Olam nähili neme? George Orwell'ın nemesine gelýär. 1984 romanyna gelýär. Jahillik güçtür diye. Türkmenistanyň neme ilatyny näçe jahillendirjikçe güçlenýär diýmek. Bulam şuň ýaly. Türkmenistanyň manatynyň güýji näçe gaçdykça ekonomika göterilýär diýmek. O ine halkymyza bolsa nemet ýalarda ýa-ni. Täze polimer 200 manat çykypdyr diýip. Ýani pulumyz kän bolupdyr diýjek bolýar da halkyň içinde. Soň ýöle ýan gaýtdyňa neme? Pulun güýji hümmeti ýa-da şoň üçin bir
Dige Türkmenistan'da da dünyanın yüzünde tarihinde de şöyle ediliyor. Pulun gücü yetti mi şonça da sağını köpeltiyorlar şon. Hmm. Ol bu begençli havar değil 200 mandan çıkmagy. Battı Türkmenistan deydi. Hemede 2017'de kıyanladı işlemde Filipinler etdi. Türkmenistan manat yok. Bank boş değil. Yani indi nemetti. Yani talan deydi eken da hadina talan ya. Hakyky. Diller o atlar hiç düşünmendir tane. Şu adama Allah'tan düşünemedi. Yok olin saadet ya deylerin de. Indi şonun ýaly ýöne bir bärik çıkan soň azyk taryh okuyanlar edýän finet ýangdaş töwereklere. Onuň enne mänem bular 4 deste galdyrdyk diýerler ol 300 deste 300% ýa-da 400% bolýar ol nemeler. Näme şoň ady? Jerimeler bar-a. Mhm. Awa. Jerimeler. Bire çıkaya neme diye. Ay, bize 10%'am gerek değil. Şonam kaldırma diye. Yani näme üçindir? Şoňal jerimeleri 300 yüzden 300 kaldırýarlar. Näme gerek Ýa. boldy? Adamlaryň eşiretli durmuşy günden güne eşiretli bolýar. Ýöne gazna boşap barýar, şoň üçin köpeldeldi ýa-ni, näme? Indi halkyň elindäki barja pulunu almalyda bular. Bir gapdan näseret iqtisadi tarapy bar, munyň bir gapdan siyasi tarapy bar. Näme üçin nemeler galdyrýarlar? Bu repressiwni maşina diýip aýtýar, şu wagt Türkmenistanda geçip dur. Halkyň elinde tähel ýaglanan bir alpa bolsa, o bahana bu bahana bilen elinin pulunu almaly. Göngeli we eliňe taýak dirap ýa ýara dirap alybilenok plança töledip ýöne şonu ýzyna gaýdyp gelmesi şekilde. Olam näme? Salgyt, jerimeler. Şeýdi bolýarlar eliňe puluny. Näher Welsi sürüp ýöken ýurdun içinde bar ýa-da bir ýerden nemedin? Land Cruiser men çoğun neme mahkemeye çağırar. Neden edin bu pulları? Nädik kazandın? Han bizim payımız. Ol mahkemeye aslında neme milli hopsuzluk olsa senin Wörthwitten Land Cruiser'a geçenini beğenmeli. Menin vatandaşım, yurttaşım bayamı dedi. Orada mı? Basın saraya deyip bir neme yurdun iqtisadetine dolandırışı var. Beğenmeli. Yok gidip sen näme üçin Land Cruiser men payym berdi ýalara. Repressiwny maşina ha. O tarapdan hem olsaň neme salgytlaryň 304% kaldyrylmagy neme tarabama. Pulsuzluk, inflasiýa. Nemäniň nähil diýýärden ölümçülük ýok. Yurttaşyndan gelýär halk. Eller günden güne Russiýa bagly bet. Ordam şonuň önüm üstünden satýardylar, ýalanýardylar, şöýdüm hazine azyk pul gelýär. Nahtaýa gidip duran pul neme bar, gaz bar. Şondan galanyny kestiler, sanksiýalar bilen. Ola maýlanmaly Türkmenistana degdi. Ulan kuldap, neme gitdi, Amerika bir küçükde gidip geldi neme. Raşid Merel. Näçe o sowdaň neme gaýrat etdi ýol berdi. Sowda edil. Indi daşardan altın pul gelen ok ha. Ýöne Türkmenistanyň hemme çykdyjysy daşardan gelýär. Imitine çeller daşardan gelýär. Sen imitini häzir daşardan aljak bolan sen ona altın pul bermeli, doğru dämi? Dollar bermeli diýär. O dollarym gelen ok sana. Onuň sen hökümet döwlet işgärlerini saklamala, aýlyk bermeli. Sen oňsoň bahana bilen nämäni galdyrýar? Jerimeli. Salgytlary. Halkyň elinde barja pulunu alan doktoruňa birinji bilen ment bilen mehmelere pul bermeli. Doğru dämi olar? Sakda oturan şolar. Repressiv rejim dowam etmeli. Owa. Ol şonuň nemesi? Begen oturmaly däl, ol 200 neme 200 manat täze çykdy diýip. Işin gaýtdy, bakdyň ýatdy ýa-ra şonuň gal bolupdy Türkmenistanda. Ne zatlar
enatalar jogranýandyr, zeýrenýändir. Bize ne goşmaça çäklendirmeler gizdiler. Biz okuwçylarymyza pul uradyp bilemiz ýok diýendirler. O näme üçin nemet ýerler şonu? Siz bu taýdan Türkmenistandan pul uradan wagtyňyz näme etmeli? Merkezi banky şol tarapa pul geçirmeli. Haýsy bank üstünden şo taýdan nemet ýan bolsa Türkmenistanyň daşyndan dolar çykmaly. Merkezi bankyň üstünden dolar çykmaly. Ondan soň Türkmenistanda bireýem häzir senem aýdyp geçdiň. Zada ýollar ýapyk dur. Zada Irak döwletini o taýa satyp bilen ýok. Gazy. Türkiýe ýene yalandan bolsa da bir başladyk goýberdiler ýöne o taýda da transaksiýa İran'ın üstülen geçen için olam sanksiya takıldı. O täzir Türkiye'de de satıp bilen ýoklar. Wagtlaryň durduk diýede ýene näme diýe bakana diýe ýöne boyun alyp bilen ýok da şu taýda sanksiya nemesi çözülmän hiç ýere satyp bilen ýok. Hiç ýere diýmeýin. Şu sanaly ýurtlara satyp bilen ýok. Näme üçin İran'ın üstünden geçýär. Indi valuta gir nemesi çeşmesinin öňü ýapyldy. İki yurttan gelen yok valuta çeşmesi. Ýöne siz zada öz çağalaryňyza pul geçirjek bolsaňyz, öz maňlaýyňyzyň deri bilen gazanan puluňyzy öz çağaňyza geçirjek bolsaňyz, goşmaça talaplar ortağa çykýandyr. O näme gerek? Diňe siziň uğratjak puluňyzyň nämesine öňüni kesmek üçin. Siz eýem o taýdan gerekli dokumentlary almak üçin ýene gidersiňiz, ýene wagt sarp edersiňiz, ýene nowbata durarsyňyz, şeýdip siziň puluňyz geçmez. Öňüne emeli ýasalan engeller goýýarlar. Böwetler goýýarlar. Näme üçin? Şu Türkmenistandan dolar valutasy çykmaly däl. Eýem bulam näme? Bu ekonomik taýdan dolu çökenliginiň alamaty. Yine hem zada bir ara şu ulu kartinany gördüýär saparaga. Şu ulu kartina seyredip görüň. Türkmenistanyň ekonomikasy dolu gitdi, elden gitdi. Ne valuta rezerwi bardyr, ne Türkmenistanyň manatynyň hümmeti galdy. Hem zat pytrap barýar. Indi bundan soň näme bolar? Venezuela bolar. Sesiňizi çykarmasaňyz bugünüňizi hem tapmarsyňyz. Sesiňizi çykarmasaňyz Venezuela'ya alyp bolar. Ine häzir gowy nemedik geçdi şu taýda. Bir ýazypdyr. Venezuela'da 1 kilo şeker almak üçin 1 kilogram pul bermelimi diýe. Hakyky şo ýagdaýa gelipdi. Videolarda görkezýärler. Hani bir gucak zat, bir iki nan bilen, iki çörek bilen ýene bir zat almak üçin gucak pul daşaýarlar. Evet, şöyle bir ýagdaýam bar. 1 kilo şeker üçin 1 kilo pul berip bilersiň sen ona. Kaçanda Venezuela önüne şeker önse. Doğru değil mi? Sen Venezuela başka yerden satın alyan olsa şekeri. O puluňa da tapmarsın şeker. No. Yani aýdylmak islenýän näme? Esasy pikir şol. Venezuela'ya olarsınız. Näme üçin? Şu rejime şuňaly etmesine ruhsat bereniňiz üçin. Sessiz dymyp seredýäniňiz üçin. Hani ýurduň daşyndan biri gelip kömek etsin ýa-da nemetsin däl. Ýurt siziň eliňizde. Ýurtda siz ýaşap ýorsunuz. Yani hemme zat siziň eliňizde bolup duran wagtda hemme zady siz göz yumup kawullanýan bolsaňyz, diýmek siziň hem netijedäki baryp ýetjek ýeriňiz Venezuela'ya alyp bolar. O ine tapara arada oraýdandyr. Kadina siýasatçyň kady Türkmenistanda. Ene şol näme diýdi bolar şol? Ene şu hazinany iki kursyň üstünden öz adamlaryň üstünden talýarlar, doğrudanmy? Barja hazina barja gelen dolary. Indi o döwür bitdi, ýurtdaşyndan dolar gelen o ýurtdaşyna satylan oklardan ne ýetdi? Doğrudan başka hiç zat öndüren ok bu Türkmenistan. Indi şu hazinany sana halka hyzmat etmesin diýip halka toprak berilen ok, toprağı ýerine gaýdyp berilen ok. Döwletiň mal diýip duran maýda mal, ýer mallar, ýer malla ýok indi. Maýda maly halka paýlanan ok. Sana önümçilik ettirilen ok. Çolatlar edaýny nädende toprak öz eýesine goşup gelse, mallar öz eýesine goşup gelse,
önümçülük etmeni arkaýynlyk bolsa, ýani bazır nemesi, eee, näme diýer, erkin bazar siýasaty bolanda Owa. hazina nemäniň kontrolünde bolýar, halkyň kontrolünde bolýar. Hmm. Oza iki kurs otomatik şekilde aýrylýar. Onuň şo zatlary etmejek bolup, hazinany talajak bolup halka neme berilen ok. Ruhsat berilen ok. Bu näme üçin? Repressiwny maşina. Bir wagtdaky ak paşa bolup gelen Rus sistematy şu adam ýaşapdy. Häzir mentler, möhmeler halk tayaklap görendirler. Biraz wagtdan seret şolaryň aýlyklary kesiler. Ine Russiýanyň kopýasy biziň nemelerimiz. Türkmenistan. Russiýa näme pok bolup duran bolsa, çöküp duran bolsa Türkmenistana medil şol bolýar. Rossiýa diýmeli, raşizm diýelim ona. Hawa. Indi derde nemäni aklajak bolan propagandalarynyň işleşine aýdyp beren bu kardeş ýurtdaşlarla paýlaşyn da. Ine näme üçin 10% aýlyk galdy? Ya galjakmyşyn täzilden soň ýöne täzilde. Ýöne näme üçin talgytlar, jerimeler 300, 400 esde galýar. Siz de ulagyňyzy gaty sürmeseňiz, size hiç kim 304 neme jerime neme görmeýärsiz diýär. Talmaýar. Ine o tarapyny aýdan oklar halkyň ýurduň ekonomikasy batyp barýar diýip ýygyny tapan oklar diýen oklar da şonuň propaganda edýärler. Ýuwaşrak sürüň diýär. Siz sebäpkärsiz diýär. Şo jerimany galmanyň sebäpkärsiz diýär. Siz gaty sürýäňiz diýär. Gyzylda geçýäň diýär. Şonuň propaganda. Özem şol adamlar Twitter çıkıp TikTok'ta hatta çıkıp gepleýärler. Yani Türkmenistanda şol adamlar halkyň içinde ýaşap bilermi? 5 manat pul berip öz halkyna ziyan edipdi. Vay men bilem okdum. Maýmaňa aýdylar netdiler, pul berdiler. Ýok, o zatlar geçmez. Bilmesen gepleme. Çıkma orta. Halk aýdyp dura. Şäherden ýolda öň 110'dan soň 90'a düşürdiler, indi 60'a düşürdiler. Näme üçin etdiler şonu? Senden şo nemäni kanunlaşdyryp salgydy almak üçin, sen eliňize barja puluň almak üçin. Sen 50'den sürseň sen elinden puluň alarlar, 40'dan sürseň elinden alarlar. O kanunlaşdyrmak üçin alýarlar. Ýani senden isledim de aldım da soň ýerine berjek däl. Elinden bir talap alýarlar. Ene de sen günahkar edýärler. Demek dawa etmedin ýaly. Owa şoň ýaly propaganda şoň ýaly işleýär. Ne şu aýtdyma, zadyň öz çagaňa, öz maňlaýyň deri bilen gazanan puluny geçirip bilen ýok. Adaty ýurtlarda näme kelip bolýar bu? Institusionalizm bardyr o taýda. Hemme zat institusionalizm üstü bilen ýöredilýändir. Mysal üçin bank öz bank şekline amal aşyrar. Öz işlerine bank hökmünde özü amal aşyrar. Onun altyapısy, finansal altyapısy döredilenden soň onu eýem internet arkaly da yönetip bolýar. Näme üçin? Şonuň saglam berk institusionalizm esasında kurulan bir nemesi var, altyapısy var. Eýem o taýda internetiň üstü bilen dolandyryp bolýar onu. Näme edip bolýar? Her hili transaksiýa edip bolýar. Men mysal üçin seniň hasabyňa öz telefonumdan näçe islesem pul uradyp bilýän. Näme üçin? Sebäbi altyapy bar. Altyapy bolandan soň o taýda zada edip oturmaz. 1-2 sekunda garaşdyryp oturmaz. Bas şu knopka bastym yeter, seniň hasabyňa düşýär. Näde edip bolýar muny? Altyapy bilen edip bolýar. Ýöne altyapy bolmagan soň näme edip bolýar? Ana sen günäkär, ne sen maňa şunýaly dokument bermediň diýip nezat edip bolýar. Bir sarap bolýar. Ne sen ne şu men senden şu dokumentleri sorap otyn, sen näme üçin getiren ok diýip özüne de gyýyr diýär ona. İşleýänleriň zatlaryny halka bolan nähil diýsem, saýgysy görünüp dur. Goşadyrnak içinde aýdaýyn saýgysy diýip. Ne Türkmenistandan göz öňüňize getirip berin.
Haýsy edarasına barsaň üstüňe gyýryp durandyrlar. Näme üçin sen bir zat ýalňyş etdiň diýip. Ýöne aýdyp bilen o taýda altyapy ýok. Şuňaly repressiýa gidip dur. Oňa zat boýnuny almaz. Emme zady sen günäkär diýip neme diýerler. Näme üçin halk gözi açylmasyn diýip. Owa. Endi benim soň başga tarapyny aýdyp beren Abdurrahman bey. Mhm. Ine Türkmenistan'ın daşyndan biziň ýaşlanmadan döwlet tarapyndan ýa-ni $200-250 pul tölenýär. Mhm. Şo taýda häzir şoň siz ullahan adam ýokdur şo taýda görüp otursan. Türkiýede meselem Russiýada. Ine şo ummatsy şo jaýça pulum nimede ýok hazynada. Hazynada şo jaýça dollaram ýok. Onuň şo 15 gün ýa bir aý ida terpdirýärler. Belki bir ýerden pul taparys diýip algaşyp böler ala Amerikada da Irana gitdiler, Owganistana gitdiler, lonkuldaşyp böler, bir ýerden pul dilap böler. Ya töwda edeň diýip. Al menden önüm al diýip. Mhm. Gazım al ne diýip. Indi şo 15 seni garaşdyran 15 bir aýlyk dowamında bir ýerden dollar geler, onsoň sen puluny geçirjek. Näme üçin ekonomik diýerler? Kazynada arajyk puly, ene subsidiýerni kömek diýip ýa-ni pul nemeler bar-a, un diýdi, ýag diýdi, meske, şeker, şo zatlara pul galsyn diýerler. Neme? Dollar pul galmaly. Euro bolsun dollar. Merdan aga. Un ýagy diýen sen täze ýakynlaşdy bananlaram goş. Banan arzanlanmış diýilen bir neme gelmeli hale dur habarlar çykmaly banan arzanlanmış diýip. Halk ayda bir gezek neme çykýar neme. Bazara çykýar gidip dadal gele o zat kan euro nem soýar eken ay gowla ýagdaýma Hudaýa şükür. Indiki bir ay gelençe ýa moňa neme da puruja bar da. Mhm. Ene hazynany halka bermejek bolup seniň çaganyň puluny saklarlar. Sana subsidiýa bererler, garat. Bu sistema halk üçin däl bu sistema. Diňe özüniň öz töwrekleri üçin iýme üçin. Üstesine de uluslar näme halkara arenada nemesem ýok. Awraýam ýok. Nira barsalar götüne dep böler ularyň. Mhm. Hakyky. O kostyumy pöýtürip ýöräp beren. Üns bermäň. Nemäň aňarsynda kameraň aňarsynda nähin gepler eşitýändir ular. Onu nirden bilip bolýar? Baran ýerden söwda edip bildimi? Bir zat satyp bildimi baran ýerine? Ya bir zat alyp bildimi? Çojağa şerlere sine daýmaly. Başlarama. Ya da men ýurtdaşynda näçe ýyldan beri gelipdim. Türkmenistana ýa-ni 200 mandyň çykany bilen men ýa bar bilýärmi? Ya ýa-ni kagylda ýazanda, jurnalda heymanat güýçlendi diýsem men ýyzyma bar bilýärmi? Ay Türkmenistanda neme iş köpeltdirmen gitjek watanma diýip. Demora. Mhm. Bular neme? Siniçni hayvanlar da bular. Ýurdun başyndaky siniçni hayvanlar. Sen öleniňem bilmez, ölekiňem bilmez. Sen diňe talamaly. Ýurdu talamaly, hazyna talamaly. Şuňa ýa-da bular. Hawa arada nemede gelipdir şuňaly komentariýa. Näme diýe? Häzir gaçyrdym. Merdan aga seniňem işlemedik adamyň ýok diýe. İşleşmedik adamyň ýok diýe. Meniň işleşim bar şunu tanaýan diýen. Ünsini çekipdir nemeleriň, dinleýijileriň. Neme da? Türkmenistanyň o işçiliginde hemmerik burnuň sokmaly bolýan da ýurtdaş. Öýtmel ölmeli däl, az ölmeli däl. Ýerinde çaga bolsa, ene tawa bolsa hemmerik burnuň sokmaly bolýar da. Bu ýagdaýlardan hiç habarymyz ýok kendiň ýurduň içinde bolup. İnternet ýapyp, hiç saat bilen ok, hiç saat öwredilen ok. Mhm. Ýa-da aýdyp geçdik ya şu meýletin, bilgeçleýin, bilkastlaýyn edilen zatlar. Ine geleceksizlik,
yani geleceğin yokluğunu görmek näme doğru ya? O taýda geleceğin görmeýän adam göçmeli. Şu taýdan immigrasiýa görnýär. Daşar Hawa. ýurtda bir zat tap bilmeýäsmi diýip. Şoňa çenle eýem neme diýär-de adam öňünden şu öz maşgalasy bilen bile boljak bolup zada her işdi işläp görýär hakykatdanam. Ýöne o taýdaky berilen zatlar, aýlyklar Türkmenistanyň hakykatyna gawat gelen ýok-da. Garyp işçi sınıfı gün-günden garyplaşýar. İşem ýok, işsizligi bilgeçleýin şoň al 2 kurs bilen saklap durlar da. Ine sen häzir mysal getirip berdiň. Çiğ malyň sen ýurtdaşyndan almaly. Ýöne zady näme bahasy? Bazar narhyndan alsaň eýem başga bir doldur. Sen onu aldyň diýelip bolýar şoňa razy boldun. Sen onu aldyň zat etdiň. Ýöne sen onu önümü öndürenden soňam ýurdun daşyna satmaly. Ýöne ýurdun daşyndan satandan soňam saňa uğratjak pul näme? Döwlet narhyndan. Eýem 6 esse az alýan. Senin eden çykdyjyň garşylamaz, sen etmeli, görmeli peýdaň garşylamaz. Gaýtam seni 6 esse zarara sokýar. O taýda bilgeçleýin neme diýär? İşsizlik saklanyp gelýär. Hawa seri şöyle ýagdaýam bar onuň. Çygmalyň içerden özüňden öndü diýersiň ha. Onam sen manat bilen satan alýan, doğru dämi? Gitdiň malyň akitdiň ýurtdaşyna satdyň. Doğru dämi? Oňa gellersiň dollaryň näme berersiň ha? Taňa bazar nämesinden bermedi ol. 350'den alyp galar elinden gaňyryp. Sen 6 manatdan çygmalyň aljak 350'den hem nämeňi satjak önüme. Bolarmy ol? O taýda da bir operasiýada sen minusa düşýäň. Mümkinçilik ýok. Ýurtdaşynda da endi ýurtdaşlaryna işläp beler da Russiýada günümiz barar. Türkiýede günümiz hiç ýerinde de neme ýok indi iqtisadiýetler. Hemmeriniň problemasy öz ýurduna ýetik meselesi. Öz ýurdumyz düzelmesek, düzeltmesek bolanok. Şonuň ýaly bar. Oturan ýerinde alyjy aly oturan aldyr. Goja ýerde işleýän ýene bolyn. Ada kendi iýerýän diýen. Ýok. Sen çağaňa maldat etmeli. Sen ol ýerinde çağaň aldy, aýalyň aldy, adamyň aldy. Bagyň kesildi, psikologik neme? Sosial bagyň kesildi seniň. Sen olarla garyndaşam däl, ýakynam däl, diňe näme geniň bar onda. Ýa-da sende onuň geni bar. Başga hiç zat ýok. Hiç hil ýakynlygyň ýok. Bolýar sen men eşeğe kenim, men merde kenim, men öz aram özüm çekgen men diýip, hiçime günüm galmasyn, men gidip işlärin diýip, gidip işlediň ha. Maýryldyň onu näçilden çoýagda sen öz ogluňa gyýdyňa da nasip görýän bolsaň, demek sen neme? Öz mertebesiz adam ýani bu. Adyň seniň adam, ýöne şekliň. Demek sen çağaňa da nefsiň aranok, özüňe bir geçdiň. Çağaňa da nefsiň aranok, belki aktyklaň bolsa olary da nefsiň aranok. Ýani sen olary satdyň, sen jenaýet etdiň olaryň neme adyna. Nähil toprak goýup gitjek olara. Tozap ýatan çaga goýup gitjek olara ýaşara. Gumysinlermi? Öz mertebesi bilen ýaşamasynmy? Öz ýaly adam Ýaponiýada ýa Gollandiýada iş güýç edip bö. İslan ulany bilip bö hyzmat. İslan hyzmatyny pul garşylygynda puluny berip edinip bö hyzmatyny. Seniň adam, seniň çagaň olardan kem däl, akylly bolmasyn. Şonuň ýaly ýagdaý, vatandaşlar, ýurtdaşlar. İki kursyň aňarsy bir tragediýa bolupdy, tragediýa iki kursyň aňarsy. Lonkuldaş. Dowam et. Yok, menem neme çekdim bunu, hani toparlajaktım bu temany. Sebäbi bunu etmek gaty aňsat. Bu meseleni çözmek gaty aňsat.
Hiçbir neme gerek däl-de bu adatdan daşara bir güýç sarp etmek gerek däl. İsleýän adam onu 6 aýda eýem eee Türkmenistany ayağa kaldyryp biler. Alınacak ýekece bir karar bar. Alınacak ýekece karar var. Olam Türkmenistana 6 aýyň içinde nemesine eýem türkmen manatyny konvertilenebilecek bir derejeye getirýär-de. Häzir neme dip bilmeýär. Dollar berip bilmeýär Merkez Bank. Sebäbi nemesi ýok, rezerwi ýok. Erede eýem. Öz-özüni tüketdi şu sistema. Häzir mundan soň zat etjek diýende de bu çagşak galar. Ýöne alınjak bu ýekece bir karar Türkmenistany 6 aý içinde ayağa kaldyryp biler. Muna ýakynda Sapar aga bilen neme ders? Dogly gürleşeriz bu temany. Sebäbi onuň düşündirjek nemeleri kän-de. Men häzir bu taýda öz sözüm bilen düşündirsem hem gaty ansatlaşdyrylan ýaly bu nemelerin gürleşer düşündirip bilmerin. Şoň üçin Sapar agany çagaran bu temanyň üstünde gaty neme ders? Üstünde kän durarys. Sebäbi aýdyşym ýaly diňe şu zadyň üstü bilen häzirki elitanyň üstü bilen türkmen jemgyýetini ýok edip gelýärler. Özem döwlet derejesinde sebäbi döwlet organlary bar-da bu işin içinde döwlet derejesinde jemgyýeti ýok edip gelýärler. Planlaşdyrylyp gelýän bir neme bu. Jemgyýeti ýok etmek proýekti bu. Olar Abdurrahman Stadi burada koşayınlar. Yurdum içinde näme diýerler? Mahkemeler şöyle gurrun gayret diýerler. Ine ýakynda banklarda dollar boljak-mısın? Köp boljak-mısın? Dedim arkaýyn manadyňyz dollara çalyşyp bilersiň diýip. Ölmeşegim. O näil sen hiçjede önüm satyp bilen ok ýurtdaşyna baran ýerinize götüňe dep durlar. Näde dollar bolýar? Üretýärmi şu bir zat? Önüm öndürýärmi? Satsın. Hamy doğru üretdi olamaz desen o. Hakiki. Görüp otursaň şolaram pomidorçylaram öz adamlary subsidiýa alyp ýatandyrlar hazynan nem talap. Bolmanda da şoň ýaly etmese hiç sadym önümçiligiň hiç bolma mümkinçiligi ýok o taýda. O öndürilen pomidorlaram näme diýerler? Al pomidoryň sok gözüňe diýerler. Nemede? Menem bir kawat TikTok ýanda neme diýenda? Türkmenistanda plan ýurtlar getirilip ine önüm öndüriler. Menem Türkmenistanda şöyle zat önämi diýip bir neme berýända soraýan bolýan. Oho diýip neme diýip bir önendirici ýa nemelerim kommentlerim ýazýarlar o. Sen näme iş edip durýan görünüp dur o. Kim aldajak bolýan? Sygyr ertipdirler. Daniýadan ýalňyşmasam Daniýada. Ortalama sagym nemämiz 20 litr diýär. 20 litrde kim alýar indi o iller? Ösbüren ýurtda ortalama 80 litr alýar o. Oho. 60 litr. O 20 litr bilen sen mekkajoň tohumy ýok, zady ýok. Bir sygyrdan ine käbir nemelerde ine 80 litr süt berýän sygyrlar 3 wagtyna sagýar. Olar 20 litr bilen sen neme dermiň? Hasabyny çykarmaýar o. Olmadym diýende 30 litr bermese sen o taýda önümçilik edip bilmersiň. Häzir şoňam kagydlaryny galdyrışdyr. Barda tazynyň hasabyna bolup durýar. Bolýar. Belki käbirdatlarymyz ýalňyş aýtýandyr. Dogrular bilýän bolsalar ýazsynlar aşağı. Özlerini hava etsinler hava. Iqtisadiýetçi bolsa aýtsyn Türkmenistanyň ýa-da aýtmaýan bolsaň sen halkyňa ziýan çekdiren adam seniň bar bilgiň bir köpükdir halkyňa ýetirmän ol. Bizene bilmeýän halymyza öwrenip başardygymyzdan halkymyza ýetirjek bolupdy. Siz bilýän etmeýän bolsaňyz ýazmaýan bolsaňyz habaryny ýetirin.
ben olsaňyz diýmek sizde problem bar. Yani sizin ahlagyňyzda ýa sizin adamlaryňyzda. Bolýar Abdurrahman. Başga da sorak oturan adam ýok. Şu taýda kysgaça jemläp bilersiz. Ýa tema ýeňil temada däl. Munyň üstünde ýene kän gürleşer, saýdyşym ýaly. Ýaly dowam ederiz bu temany. Bu taýda gutardy diýip näme etmesinler. Dostum bar, düşmanım bar diýede. Ýeňiljek aýtdylar diýip näme etmesinler. Hali bu temanyň dowamy geler. Ýani bu näme ýuwaşlyk bilen giriş nemeti. Soralaryňyz bar bolsa şu videonyň aşagyna goýup kommentariýa goýup bilersiňiz. Indiki çykyşlarymyzda şunyň izini dowam ederiz. Gyzyklandyrýan soralary hökman ýazyň şu taýda kommentariýalarda. Biz hem elimizden gelenden jogap bereriz. Bolýar Abdurrahman, men çağıran üçin sag bol. Beşe, gadakly bol, diýen. Başardygymyzdan ben ara gatnaşyk saklaýas. Bolýar, siz hem geleniňiz üçin sag bolun. Dinleýän watandaşlarymyz üçin, size de dinleýäniňiz üçin sag bolun diýen. Bolýar onda, görüşmek üzere. Yurttaşlar sag oturuň, oňy esen bolsun.